Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Allah Teala'nın ihsany hefteki jelisäň wagty gelip ýetdi. Daşdan ýakyndan musulman doganlarymyz gelipdir. Her gaýsymyz peýda görjek bolup. Imanymyz gabylansyn. Iştibahaty ki bizlerde bar, şony düşüneýli. Ynsanyň imanynyň gabylanmaklygyna ämallar sebäp. Wagty bir hakykaty düşünýärsiň sen, towhidiň hakynda, şirkiň hakynda, yslamyň hakynda, Kuranyň hakynda, diniň hakynda bolmalyny düşünýärsiň. Indi şo bolmala görä amal etjek bolsaň näme gerek? Kuwwatly iman gerek. Ozal şo imany kuwwatlandyrjak bolsaň amal gerek. Ozam şol amallaň içinde biri bar eşitmek, biri bar keplemek. Şu wagt siz meň gürrüňimi eşidip otyrsyňyz. Şu Kuranyň bereketinden, Pygamber aleyhisselamyň aýdan kepleriniň bereketinden hetmi size peýda bolýar. Kuwwaty iman hasyl bolýar. Nuraniýet gelýär. Emma keplemeden göň, eşitmeden göňde näme? Keplemede peýda bar. Men şu wagt size gürrüň berip durun. Şuň peýdasy seň özüňe beter kän. Otam şo taýdan şform bir eşitmeli ki biz keplemäne ýaraýly. Şunda barlar iki öwrülýär-ä. Eger şun bar-bar eşdilse, bar-bar eşdilse, adam şony öwrenip keplemeklige takat tapýar. Otam şo keplemeklikde, o-da diniň gürrüňini keplemeklikde ynsanyň Alla ýakynlamaklygy bar. Näçe milliard ynsan bar ýeriň ýüzünde. Bir milliard hordaýy-da musulman. Şu adamlaň sen şo hesap et, ýarysy ýatydy, Ýarsa oýady. Şyň hemmesi-de kepläp dur şu wagt. Şy kepläp duran adamlaň içinde iňki behterin kep kimiň kebi? Haýsy kep Allaň ýanynda behterin kep? Ve men ahsenu kawlen mimmen daa ilallahi ve amile saliha ve kale inneni minel muslimin. Allah şony aýdypdyr Kuranda. Ve men ahsenu kawlen kimiň kepi gowrak? Ýeriň ýüzünde nagt adam kepläp dur. Şu kepläp duran adamlaryň içinden kimiň kepi gowrak? Ve men ahsanu kawlan kimiň kepi gowrak? Mimmen daa ilallah. Ol bir adam ki Alla garşy çagyrýar. Kurana garşy, namaza garşy, hijaba garşy, Yslamyň haýsy bir jol, haýsy bir emeline garşy çagyrmaklyk näme? Alla garşy çagyrmak. Otam şo taýda musulman dogan bar, imanyň gabylandyrjak bolsaň, behterin ýol näme? Aýtmaly. Dawat bermeli. Oňa-muňa gürrüň bermeli. Onam şu gürrüň berjek bolsaň, türkmen näme diýipdir? Kefi öteşden öý ýykar diýipdir. Kefi öteşden öý ýykar diýýär. Ýagny sen bir kepläp durka dogry düşünmeseň, etmelini etmeli däl diýip düşünseň, jamada baryp näme etýäň? Etmelini etmeli däl diýip aýtdy diýýär. Onam şo näme etýär? Şol jama beýledin düşündirýär-de, şeýle dälmi? Otam şo taýdan inşallah gawy edip gulak asaýly we şu niýet bilen ki men şu aýdylýan gürrüňi özüm amal etjek we jamaň-da gabalynda biziň mes'uliýetimiz bar. O türkmeniň tefekkury ki eý özüň gawy bolsaň bolar, halk bilen näme işiň bar? Şu dogruja Kurana sert. Dogruja ýaňky 40 farz agyda ki bizde bar ahym şoň biri emr maruf nehi münkeri işler-de şoňa sert. Pes aýdyp diýmek hem farz. Ýöne jaýy bar. Bir wagt bolýar, aýtmaly däl bolýaň, hiç zat peýda ýok. Bir wagt aýtmaly bolýarsyň, aýtmalyň tertibi bolýar. Näzir aýtmaly, haçan aýtmaly, ony jüdägene gidip bar, oň döwresini görüp öwrenmeli. Döwresini görüp öwrenmäniň bilen-de, eliňden gelip ýören ýerde näme? Hetmin aýtmaly musulman dogan. Hamana bir tükana barýarsyň, ho, hümmür-de hümmür, gürrüň edip otyrlar. Bar hakyna auzubilla bismilla başlasaň, bu gürrüň bermäň ugry däl. Bir dost oglanlaň arasynda otyrsyň, bar hakyna birdende buzjyp otyrsyň, hi, ýüz-gözüň aw-taw edip. Birdende diniň gürrüň bermän dursaň, bu gürrüň bermäň tertibi däl. Barmaly, dogry günlerine goşulyşmaly, gulak asmaly, doga edip oturmaly, Ýa Alla maňa bir çem ber, maňa bir dilewarlyk ber, maňa bir pähmi ber, maňa bir beýany ber, men şuny aýdaýyn. Otam şonda bir kefiň çemi gelýär-de. Oňa sen şonda süýjülik bilen dawat berýärsiň. Näme hakynda gürrüň bolupdy, haýsy bir galat pikri bolupdy, näme meseläniň üstünde sen şony açyklama bolýarsyň. Elbetde açyklajak bolsaň näme etmeli? Sen öňçe özüň amadegi görmeli. Şu wagt biri wekil boljak bolanda näme etýär? Nagadar okylýar şeý dälmi? Soram şu tarap wekil bolýar. Meni sen her gaýsymyz wekil mudafaa islam bolmaly. Onuň üçin islama dawat bermeklik öňçe amadegi gerek. We ajyp bir zatda biz öz türkmençiligimizde düşünmede şu formyka diýýär ki bir zady özüň etmeseň aýtmaly dälmika? Halyňki beýle däl. Belki her nämäni edip bilmeseň şony kän aýtmaly. Haýsy bir amal sende zeýifmi, şony kän tebliğ et. Şony kän aýtda diý, inşallah şoň berekedinde näme bolar? Şol amal öz wujudyňa geler. Hop, öňki jelesede Ibrahim aleyhisselamyň kysmeti evveli dastan diýip aýtdyk. Elbetde kep meňemden çykdy. Başga bir sürü mowzular aýdyldy. Indi inşallah mundan beýläk dogry şu Ibrahim aleyhisselamyň öz dastanynyň gürrüňiniň üstüne gideris. Otam tak inşallah Teala Ibrahim aleyhisselam dastany tökünýänçä. Awalky geçen gürrüňlerde-de geçdi ki, Dastan haý Kurany Allah Teala Kuranda ulamalaryň sanamaklygy bilen 30 däne dastan edipdir diýýär. Haý Kuranydan Allah Teala Kuranda dastan edipdir, şulardan näme maksat bar? Şularda bir dersi ibret bar. Ahyryn aýy sureýi Ýusuf aleýhissalam okysaň, Lekad kâne fî kasasihim ibretun li ulil albâb. Akyl eýesi adamlara, akylly adamlara dastanhaý Kuranyda ibret bar diýýär. Ibret diýýärler näme? Sen hyýabanda gezip ýörsiň, jamada gezip ýörsiň, bir sähneý görýärsiň, bir zendigi görýärsiň. Şu zendigi gawulyga ýa telekelige saňa bir peýam berýär şu. Ulakan ibret bolýar şu. Men gördüm diýýän-de. Hudaý saklasyn meni diljekge. Bir zatlary bir sürü tejribe edip görüpdirler, şony etmek ýa etmesizlikde adama şonuň bir peýamy bar. Ibret bar dastanhaý Kuranyda. O mundan soň Allah Taala ma kana hadise yuftara min dunillah diýe. Dastanhaý Kurany ýöne bir geler geçer gürrüň däl. Belki bir wagyýet ol bolup geçipdir. Welakin tesdikallazi beýne ýedeýh minel kitab we huda we rahme şi dastanhaý Kuranyda hidaýat bar, rahmat bar we belki tefsile kulli şeý hemme zadyň açyklamasy bar diýipdir. Hesap et Allah Taala Kuranda şu dastanhaý Kuranyda hemme zadyň açyklamasy bar diýýär. Ýagny sen zindigi şahsyňda fikri taýdan, ruhy taýdan, mänewi taýdan, hanabadagi taýdan, ijtimaýy taýdan, şogly taýdan haýsy bir muşkil bolsa Şu dastanhaý Kuranyda şoňa näme bolmaly? Maňa saňa bir ýol kökezme şu dastanhaý Kuran. Otam şu taýdan inşallah bidun mukaddama baraýly Ibrahim aleyhisselamyň dastanyna. Başdaky dastanlardan Ibrahim aleyhisselam dastany fark etýär. O näme farky? Ibrahim aleyhisselam dastanyň farky şu Ke geçen pygamberleň Allata dastanlaryny aýdypdyr, şularda ibret bar diýipdir. Nesihat bar diýipdir, hidaýat bar diýipdir, rahmet bar diýipdir. Emma şo geçen pygamberleň hiç bir gysynyň hakynda şol pygamberiň yzyna düş diýen lefz Kuranda geligsiz. Ke sen fettebi millete Isa, fettebi millete Musa o jüre gürrüň ýok. Belki tenha pygamber ki Kuranda 25 däne pygamberiň ady geligli, Azy köpi 124 müň pygamber ýeriň ýüzüne gelip gidipdirler. Şolaryň içinden ýekeje bir pygamber Ybrahym aleyhisselam hakynda Allah Taala näme diýýär? Fettebi millete Ibrahime hanife. Sen şol Ybrahym aleyhisselamyňky hanifdi, hanif diýdik ýagny bizar az akaidi batyla, sen şoň yzyna düş diýipdirler. Öňçä hitap kime diýipdirler? Pygamber aleyhisselama şu hitap bolupdyr. Ke sen Şoň yzyna düş. Pes munda bir ulakan bir mana bar ki Ibrahim aleyhisselam geçen pygamberleň näme diýýär? Kakasy diýip aýdylýar. Ýani wada Ibrahim aleyhisselamdan öňçäk her bir pygamber geçipdir. Oke jaýynda Ibrahim aleyhisselam özi yzyndan oglan uşagy barda näme pygamber bolsa şoň oglan uşagyndan bolar. Näme pygamber bolsa iki däne ogly bar. Ishak aleyhisselam we bir de näme? Ysmaýyl aleýhissalam. Yshak aleýhissalamdan tamam awwal-ahyr pygamberler ýeke Ybraýym aleýhissalamdan gelipdir, şoň zürriýetinden bolýar, şoň oglan şoň bolupdyr. We Ysmaýyl aleýhissalamdan ýekeje biziň pygamberimiz wujuda gelipdir. Biz bir ulakan bir makam bar Ybraýym aleýhissalamyň öz pygamberleriň arasynda. Otam şu taýdan her wagt her zamanda geçen zamanlarda-da her kim özüni Ybraýym aleýhissalama nisbet berjek bolýar. Eýse şu wagt jamaada bir sylagly adam bolar. Hormatly adam bolar, dindar adam bolar. Garaz, adam şoňa nisbet berjek bolup gatnaşýanlygyna, dostlugyna, muhabbetine, gelgidine yftihar edilýär-dä. Onam şu suratynda Ybrahym aleýhissalamyň-da hanybadasyna her kim öz ýelmeşdirjek bolup başyna gaýy. Ýahudylar diýildi diýýär ki, Ybrahym ýahudy. Mesihiler diýildi diýýär ki, Ybrahym mesihi, nesrani müşrik. Müşrikany Mekgede Pygamber aleýhissalam wagtynda bular-da diýildi ki, müşrika be Ybrahym aleýhissalam bizden diýip aýtdy diýýär. Allah Taala hem şu tada Kuranda şularyň hemmesini red etýär. Ma kana Ibrahimu ýahudiýe, Ibrahim aleýhissalam ýahudidi de, we la nasraniýe, nesranidi de, welakin kana hanifen muslima we ma kana minel müşrikin, müşrik kafirlerden hem de. Belki kimmiş Ibrahim aleýhissalam? Bir pygamber ki hanife, bizar az agaýdy batele, muslim özde. Şol ýekeje din Allaň yslamda, şol hakykatda bir. Kamyl bir musulman ynsan, o wagtlarda ýehudiden öňçäk geçen gürrüň bi Ybraýym aleyhisselam. Mesihiden de öňçäk geçen gürrüň. Bi beter bir akyldan daş gürrüň ki, ýehudiler gelip diýsin biz Ybraýym aleyhisselam ýehudi diýsin, ýa mesihiler gelip de bar mesihiler, ýaňky Ybraýym aleyhisselam näme mesihi diýip aýtsyn. Otam şu taýdan hop Ybraýym aleyhisselama kim ýakyn onda? Allah Taalanyň ýanynda nesep metrehde. Nesep metrehde. Ahyryn aýahaýy surahaýy Kuranda sure Tebbet gelipdir. Şu hemme jahanyýerlere elan ki Allaň ýanynda nesep metrehde. Tebbet ýeda Ebi Lehebi we teb heläk boldy Ebu Lehebiň iki eli. Özi heläk boldy. Kim şo meger? Kureýşi. Pygamber sallallahu näme nesep bar? Dädesiniň bileje dogany. Dädesiniň bileje dogany. Kyýamat bolanda fela ensabe beýnehum ýewme izin o taýda nesep ýok. Belki Allaň ýanynda näme bar? Ämal bar. Allah Tagalaň ýanynda iman metre. Her kimiň iman ämal jaýynda o türkmen bolsun, kürt bolsun, saňa diýsem lor bolsun, fars bolsun, amrikaý bolsun, her kim bolsun. Inne ekremekum indallah bişek siziň sylaglyragyňyz Allaň ýanynda kim? Etkakum her kim Hudaýdan gorkýan bolsun. Allaň aýdanyna görä bolsun, heleý bolsun, erkek bolsun, haýsy bir tohum dişden bolsun. O-da Belal ze Hebeşe, Soheýb ze Rum, Selman ze Iran, Ebu Jähl ze Bekke, ze Mekke, inçe bol ejebis. Geň galma zat diýýär. Belal ze Hebeşeden gelipdir, pygamberiň muezzini bolupdyr. Soheýb Rumdan gelipdir, Hezreti Omaryň jynazasyny okaýan adam. Selman Irandan gelipdir, Selmane minne min ehlil beýt, meniň hanabadamdan diýipdir pygamberimiz. Emma Ebu Jähl Mekgeden, Ähli Mekke bolup, ol jähenneme bolup gitdir. Onuň şu taýdan näme? Kuranyň peýamy şu ki, Kuranda şuny aýdylýar ki, yslamda nesep metrehde, men hoja, men seýit, men ahunyň heleýi, men ahunyň ogly, men hojaň ogly, ýene bir zat, bu zatlaryň hiç haýsy eger iman ämal jaýynda bolmasa, hiç bir metrehi ýok musulman dogan. Hä, iman ämalyň jaýynda bolsa, bular hem inşallah saňa dünýede-de ahyratda bir sylag-hormata Inşallah umyt baky sebäp bolsun musulman dogan. Hop geleýli gürrüň öwräjik. Gürrüň Ibrahim aleyhisselamyň gürrüňine. Om Ibrahim aleyhisselama Allah Taala biziň pygamberimize hitap etdi ki sen şoň yzyna düş. Biz hem pygamberimiziň yzyna düşüp, pygamberimiziň betteb, biz Ibrahim aleyhisselamyň yzyna düşmeli. Ibrahim aleyhisselamda näme barmyşdyk? Mer Ibrahim aleyhisselamyň yzyna düşer ýaly. Her bir pygamberlerde has-has syfat bar, ýöne Ibrahim aleyhisselam Allah Taala öz halili edipdir. Halilullah bolupdyr. Halil diýenleri ýani şoň wujudy aňyrbaş Allaga şowkmen näme diýse ýok gürrüňi ýok. Bir mysal uraýyn. Elbetde kän bir gelşikli mysal däl ýöne düşündirmeden çüri şu mysaly siz menden kabul ediň. Bir oglan bir gyzy gawy görýär. Ýa bir gyz bir oglany gawy görýär. Şu wagt hem şanki şu wagt biziň köpimiz ta otyr öýlenipdiris-de. Sen şi birini öýlenip almaly bolsaň, ýa gyz oglan gawarypda durmuşa çykmaly bolsa, şi arada bir şi merateple bar. Ikiň arasynda bir izdiwaja barjak bolsaň, alakany turalda şi izdiwaç bolanak. Öňçä näme etýärsiň? Öňçä bir sen şony beýlen şeýlen aýdyp diýelde. Ki falan ýerde gawy gyz bar. Falanyň ogly gawy. Falany şejire. Ozam bir peýwendi galbi tapýar adam. E, şeýlemi, dindar hanabada. Hejaply, sünnete mutabyk. Ondan sonra ýüregiň bir meýil etýär şoňa garşy. Habar alýarsyň, ahlagyndan soraýarsyň, ozam daşdan ýakyndan bir görýärsiň, şowk tapýarsyň ozam şoňa garşy. Hakgaýt ýürek şowk tapýar indi şuny näme etmege? Almaklyga. Indi aljak diýip gudaçylyga geldimi? Hakgaýt olara bermeli boldy. Sen-de almaly bolduň. Indi şu gije-gündiz ýadyňda. Her bir işe maýyl bolsa adamzat, gije-gündiz ýatsa çykarmaz huşundan, her bir işe maýyl bolsa adamzat. Ýürek şeýle gitýär, biygtyýar. Ýatsaň-da ýadyňda, tursaň-da ýadyňda. Nahaýatan barýar-barýar, aňryk-aňryk barýar. Her bir zady ki, şo tarapdan gelse näme etýär, şony gowy görýär. Ýoluna salýanda, bir Akgalada elbetde, bir dos oglan şoň hakynda gürrüňdeş bolamda, oňam ol şeýle-şeýle, juda şondan gürrüň berjek bolýar-da. Öýlenmek bolupdyr, juda şondan gürrüň berjek bolýar. Emma men oňa şohylap diýdim, indi şo wakaň horazyny-da görseň diýdim, seň gözüňe awadan geler o diýdim men. Şo wakaň horazyny-da görseň, eşegini-de görseň, nämesini-de görseň, çonki ýürek gidipdir şeýle. Şony almalydan, o-da şoňa gelmeliden, şeýle dälmi? Otam şo taýdan görä şu bir mysal. Wagtyky Allah, ynsan Allany tanysa, Allaha dogry iman getirseň, Allanyň gudratyna pikir etseň, Allanyň berimine pikir etseň, Allanyň gudratyna pikir etseň, ynsan şu Allaga has muhabbet tapmaly. Ýöne birçe parh bar. Näme parh bar? Gyzy gawy görmeklikde, almaly bolanda, oglany gawy görmeklikde, gyz oglanyň barmaly bolanda, o näme bar? Bu taýda nebs-de kömekçi saňa, şeýtan-da kömekçi. He? Gije dişiňde, gündiz-de, huşuňda, nebsiň-de şony isleýär, şeýtanyň-da şoňa garşy seni weswese edip başyna gaý. Emma Alla ýakynlamaly bolanda, dogrusyň tersine. Nebsiňe-de ters, şeýtanyňa-da ters, bela nisbet jamaada-da nebs şeýtana görä bolup berildi bar, ola-da oňa kömekçiler, nebs şeýtana. Osaň göze Allanyň muhabbeti men Allany gawy görýän diýmek bar, şi gije görümde turup, şu wagtda indi gije uzak-da bilýäňmi? Gije görümde turaňda, how täjjüd, şu turup Alla öz öýüňe gelen ýalak ehsas seň ýüregiňde tapyljak bolsa, bolýan zat şi. Alla iňňärki seň öýüňe gelipdir. Otam şo zada Alla bilen razy nyýaz, ýa Alla, men seni gawy görýän. Ýa Alla, men saňa muhabbetim bar. Ýa Alla, meni ryswa etmäweri. Ýa Alla, meň imanym kamyl edeweri. Hedaýatym kamyl edeweri. Ýa Alla, meni sabyt gadam aýlandyreweri. Şol Alla bilen raz aýdyşyp, munajat edip, şoň muhabbeti ýürege geljek bolsa, dogry dünýedäki tapylýan muhabbetleň tersi şo. Şony gitdäň görüň, wallahi ýa şony taparsyňyz. Ýol näme? Nefsiňe ters durmak. Sadaja gürrüň şu. We emma men hafe makame rabbihi, Her kimiki öz Rabbynyň Allanyň öňünde durmakdan gorksa, we nehen nefse anil hawa, öz nebsini hawa-höwesden gaýtarsa, fe innel jennete hiýel me'wa, bişek şoň ýekeje barjakdyr jennet diýýär Allah Tagala. Näme etmeli? Birje gadam Allanyň muhabbeti ýürekde oturjak bolsa, nebsiňe ters durmaly. Otam o taýdan näme etmeli? Şu ýürek Hadys kudusyda gelipdir. La yesauni, asman ýer meni sygdyrmaýar diýýär Allah Taala. Ýagny meni Allah diýipdir, asman ýere men sygmaýan. Ýöne men imanly adamyň ýüregine jaýlaşýan. Şu ýürek Allanyň imanyň jaýy şi. Sen indi şuňa dykgat et. Şuň biraz sen mundan men oýlan sen. Ýüregiňe gelýän zatlar bar. Şerigatyň hokmy, şeýtanyň weswesesi. Allah bilen Resulyň aýdany, nefsiň hassalary. Sen şu zada ýüregiňe näme gelse etjek bolup durma. Näme geljek bolsa, bir gelýär-de ýürege gelýän zat, ýürege gelýär gelipdir. Biraz oýlanşyň-a, kimden şi? Hudaýdanmy ýa şeýtandanmy? Perişdedenmi ýa şeýtandanmy? Şol hadysda gelýär, Pygamber sallam aýtýar, ynsanyň ýüregine lemmetul melaike we lemmetüş şeýtan bar diýýär. Ynsanyň ýüreginde lemmetul melaike, perişdeleriň elhamy bolýar, we lemmetüş şeýtan, şeýtanyň weswesesi bolýar. Ozam indi sen şu ýüregiňe gelýär-de 24 sagatda. Kän zatlar gelýär. Şo ýüregiňe gelýän zatlary Şerigata ärz edip, şerigata ters bolup duran ýerde nebsiň bassa, bassa, bassa öňe git, şu, sen şo tada esas edersiň ýa şony. Imanyň, ýüregiňde bir zat nuraniýet tapýansyň. Ýüregiňe bir hoşluk gelýär. Näme diýip? Şol şu imanyň jaýy, Allanyň muhabbetiniň jaýy, sen şo tada Allaň söýýän zadyny etjek men diýip, nebsiň etek basýar. Şu wagt meň özüme bir zat piş gelýär, şony aýdaýyn-da. Ertir namazdan soňra Agşam namazyndan soňra men etýän dogam bar. 24 ýyly onki aý bir meriz bolup ýykylmasam, bir miman gapydan gelip ýör gideýin diýip durmasa, şo doga jaýynda dur. Indi şo-da bir sadaja amal şi. Şol nefsiň şony isleýänok şo tada. Sen şo tada sen özüňe gözlemeli, nefsiňe bakyp, isleseň-de şi, islemeseň-de şi. Men baýa şuny etmeli. Özüňi mulzam et şoňa. Şi öz özüň öz tersiňe gitmeli-dä, sadaja gürrüň şi. Özüň özüň bilen duşman sen. Pygamberimiz näme diýdi? Inne a'da aduwwik, düşmentirin düşmeniň näme? Nefsukelleti beýne jembi. Seň öz wujudyňdaky nebsiň. Öňçe sen özüňi ýeňmeli. Ýüregiňe Alla bilen pygamberiň şi aýdanlaryna 24 sagatda bir imtihanda sen şoň haýsy birini Allaga ters bolsa äpber. Hamana sadaja biri näme? Meswak gurmaly. Haçan? Bäş wagt namazda. Haýsy meswak? Sünnet meswak. Hop, şeýtan şony ýatdan çykarýar. Sen dähliziň ortasynda turup gitmeli başga bir ýeri. Şony baryp-da urmaly, nefsiňe agyr. Şu nefsiňe ters gitjekler. Şerigat şeý diýýär şindi. Gije ýatjak bolaňda meswaky sünnetini urmaly. Ýatjak bolup durkaň ýadyňa düşýär, turmaly, tur şonda. Nefsiňe ters. Nagadar nefsiňe ters Allaň aýdanyny etseň, Şol mugdar Alla ýakylýarsyň. Biziň öz türkmençilik sopçylygymyzda bize şol düşündiripdirler, Alla ýakyljak bolsaň kän namaz okymaly, kän zikr etmeli, kän telawat etmeli, kän sadaka bermeli. Şoňa meňzeş ämallary edipdirler. Bulaň mufidligine gürrüň ýok. Ýöne mundan göňde bir zat bar. O-da näme? Pygamberimiz aýdypdyr, Ittaqil maharim takun a'badan nas. Allanyň nehy eden zatlaryndan gaç. Pygambaryň nehy eden zatlaryndan gaç. Tekun a'budan nas. Abytdan indi bende bolarsyň diýipdir. Ýa sen Alla ýakynlajak bolsaň, näme etmeli? Şi menhiýatdan gaçmaly. Şol perişdelerde şo iman bar. Perişdeň imanlary gymyldamaýar, galmaýar, etek-de gaçmaýar. Näme diýip? Olar fakat bar ahim märufat etýärler. Şolarda nefs ýok, ters durma diýen gürrüň ýok. Ynsanyň Alla ýakynlamaklygy şu näme bilen? Nefsiňe ters durma. O zaman musulman dogan şo zaýyn şony şu özüň özüň duşman tutun. Sen şu özüň bar Allaň hakynda weswese bolýandyrsyň. Jennetiň hakynda, jähennemiň hakynda. Onda dost oglan biri näme diýýär bilýäňmi? Gürrüň berip dur diýýär, jennet jähennemden. Gürrüň dilewar oglan. Gürrüň berip dur diýýär. Nefsim näme diýýär içiňden? Eý, sen şu aýdyp duranyňa ynanýaňmy diýip aýtýar. Şije bir duşmen bar seň içiňde. Biz şony tanyman bolýar. Aýagyňdan bir aýal gelýär, bir zenan oglan gelýär meň öýümize. Oglan uşak bilen gepleşipdir. Näme diýse gowy? Meň ýüregim Hudaýy söýýär diýip aýtýar diýýär. Wagyýet-de şo. Şu içiňdäki nefsiň Hudaýy söýýär. Ynam ýok dogrusynda. Onsoň biz musulmançylykda şo nefsi dogry tanymany şo nefsiň ugruna gidilýär. Ony bilmän barýas nefsiň ugruna, iman nähili gabyl bolsaň. Allanyň muhabbeti bolýa, şo Allanyň muhabbetiniň jaýy-da. Sen zol döpehlu. Stop urmaly, start urmaly. Biz-de şo nefsiň ugruna start urup barýas. Start. Start bilýäňmi? Onsoň Allaň muhabbete jaý galmaýar kim atada. Hä, wede bir zat bar, nefsiň hakyny şerigat beripdir. Ýatmaly wagtyny, iýmeli wagtyny, içmeli wagtyny. Hawa, zenan aljakmy sen, gezjekmi sen, tefrih etjekmi sen, işlejekmi sen, näme etjek bolsaň edibermeli musulman dogan. Şerigat ugurda hi. Emma nefsiňe ters, Allah şerigata ters, näme etmeli bolýarmy? Şu nefsiňi döwmeli musulman dogan. Şo bilen näme etýär ynsan? Allaha ýakynlanýar. Otam şo taýdan şu Allanyň ýürege muhabbet gelmekiniň ýoly şo. Bir ýoly şo. Tabi terin ýoly şo. Nefsiňe ters durmaly. Elbetde bir gürrüň bar. Nefsiňe ters durjak bolsaň näme etmeli? Muňa guwwaty iman gerek-dä. Guwwaty imana hemsohbeti gerek. Şu oturyşykda gerek bilýäňmi? Şu şu bir sagat oturyşyk nagadar peýda etdi. Şu oturyşyňy artdyrmaly. Şu jeleselerde bar şu oturyşyňy artdyrmaly. Behterin tertip näme jemaat tebligiň tertibi. Şu ýerde gitýärsiň üç gün bolýar şu da. Dünýeden üzülýärsiň, mesjitde bolýarsyň, perişdeleriň mahawly, şo taýda saňa bir nuraniýeti gelýär, başga hiç ýerde gelmeýär. Indi sen adyny her näme goý, esl hemsohbeti artmaly musulman dogan. Osam Ibrahim Halilullah bolupdyr. Näporym? Şu Ibrahim Halilullah Allah imtihan edipdir şony. Ve izibtela Ibrahime rabbuhu bi kelimatin fe etemmehun. Ýatla ol wagtyny ki Allah Teala Ibrahim aleyhisselamy imtihan etdi diýe. Kim imtihan etdi? Rabbuhu diýe. Rabbi imtihan etdi. Allah imtihan edende öz bendesini, mu'min bendesini biýabra etjek bolup edenak. Belki seň derejäňi galdyrjak bolýar. Allah Teala Ybraýym aleyhisselam derejäňi galdyrjak bolup imtihan edipdir. Ybraýym aleyhisselam näme etipdir? Hemme aýdanlaryny ýerlin-ýerlin ýetiripdir. Fe etemmehun. Hemmesini ýerine ýetiripdi. We Ibrahim ellezî weffe. Ybraýym ol pygamberi ki hem beter kamyl wefa etdi diýýär. Hop, Ybraýym aleyhisselam kamyl wefa edipdir. Ondan soňra Allah Teala bir däne jaýzy kamyl berjek bolýar. Ybraýym aleyhisselama imtihandan akyl çykypdyr. Kale inni jailuka linnasi imama. Eý Ybraýym, men seni adamlara pişwa etjek. Pygamber etjek. Bu taýda gürrüň imamdan maksat nububwet. Biz seni pygamber etjek. Hop, Ybraýym aleyhisselam bolsa Ybraýym şi. Pygamber fakat Allah razy bolsun diýip dur. Ynsan fakat Allah razy bolsun diýmekligi oglan-uşagyň pikirini etmesizlik däl. Zenan oglan-uşagyň muhabbeti bolmalylyk däl. Belki ynsan dogry imanly bolsa oglan-uşagyň-da pikirinde bolýar. Ybraýym aleyhisselam näme diýýär? Allanyň halyly bolup, Kale we min zürriýeti, Ýa Allah, meň oglan-uşagymdan-da pişwa goý diýip. Şol wagty sen özüň millete pişwa bolsaň, oglan-uşagyň-da pişwa bolsa, şu wagt sen Hanefi mezhepde näme amal edilýär kimiňki sogap? Ymam Azamyňky-da. Şol şo bende owaldan düzüpdir şuny. Şoň mebnaýy fykyna görä amal etseň, şo millete pişwa, näme amal edilse, öňçä şoň karhan, şoň, şoň hesabyna dökülmeli şo. Meni sen hem şu wagt jamada şeýle. Eger biz pişwa bolubilsek, hanawadaňa, mähelläňe, mantagaňa näme amal edilse seň aýtýan kepiňden, seň aýtýan amalyňdan şol öňçä seň sogabyňa girýär şo. Seň hesabyňa dökülýär şo. Hop. Ybraýym aleyhisselam Ýa Allah, menäki pişwa karar berjek, hawa, we min zurriýeti, meň oglanşamdan-da pişwa karar berdi. Meň oglanşam-da millete näme bolsun, ymam bolsun, Allah Tagala bir kaida aýdypdyr şu zada. Ta kyýamata çenli indi şeýle. Kale la ýenalu ahdiz zalimin. Eý Ibrahim, hasap nesep meň ýanymda ýok. Seň ogluň boldy ýa bolmady diýen gürrüň ýok. Her kim zalym bolsa, Meni Allaň aýdanyna görä bolmasa, men ony adamlara pişwa etmeýän diýipdir Allah Tagala. Indi bir dykgat et sada Ybrahim bir pygamber eke, Allah Tagala şony emam etjek diýipdir. Şo emam bolmaklyk, pişwa bolmaklyk, adamlara men-de baş bolaýyn diýmeklik bu tekepbur däl. Belki Sure-i Furkanda Allah Tagala şu dogany bize öwredipdir, Ýa Allah, bizi adamlara pişwa et. Allahdan gorkýanlara pişwa et, adamlardan göňde. Dogasy näme? Rabbena hab lena min azwajina we zurriýatina kurrate a'ýun. Ýa Allah, biziň oglan-uşaklarymyzdan we zenanalarymyzdan, ýa zenanalar bu dogany etse näme bolýar? Adamlarymyzdan näme et ýa Allah? Kurrate a'ýun. Biziň gözümiziň sowuklygy aýlandyra şolary. Ýagny men zenanamyň hijabyny göremde, oglan-uşagymyň edep-terbiýesini, ahlagyny göremde, men gönenip, hoş bolup gözläýin şulary. Wej'alni, wej'alna lil-muttakine imama, Ýa Allah, meni, oglan-uşagymy, zenanamy, adamlarymyzy muttakylara, Allahdan gorkýanlara ymam aýlandyr diýip aýtýar. Gabatda dykgat üstadyny we-de Ybrahym aleýhissalam Allah Taala men seni ymam etjek diýdi. Ýa Allah meň oglan-uşagymdan ymam bolsun. Eý Ybrahym, bu jüre bolmaýar. Fakat seň oglan-uşaklygyň bilen bolmaýar. La ýenalu ahdiz-zalimin. Meniň pişwa etmekligim zalymlara ýetmeýär diýipdir Allah Taala. Bu taýdan Allah Taala Sure-i Furkanda maňa soňa doga öwredipdi. Wejalna lil-muttakine imama. Ýa Allah biziň hanabadamyzy dindar et, zenanlarymyzy dindar et, adamlarymyzy dindar et. Wejalna lil-muttakine imama. Allahdan gorkýanlara bizi pişwa edewer diýipdi. Hop, ştada indi meni sen eger jamamyzda, hanabadada, mähellede biz eger pişwa boljak bolsak, Allanyň şo goýan düzgüni barda. Allanyň düzgüni näme? Allaň düzgüni şi, Lâ ýenâlu ahdiz-zâlimîn. Men eger sizi pişä etmeli bolsam, siz zalym bolmaly däl bolýaňyz diýýär. Zalym bolmaly däl diýdigi näme bilýäňmi? Oňa-muňa zulm etmeli däl. Ýöne özi sadaja gürrüň. Biz gowy bolýas, oglan şomy dogry bolsun. Şeýle dälmi? Biziň hanabadamyz ol gowy bolsun. Seň zenanaňdan dindar, fermandar, Salahaddin Eýýuby ýalak, Farugy Azam ýalak, Ymam Azam ýalak adamlar çykyp, Seň nesliňden bir tohmy tiji döresin, ki yslama hytmat etýän bolsun. Allah seni, seň hanybadaňy, seň adamyňy, seň zenanaňy jama ulgu etsin. Mowlana Ilyas rahmetullahi aleý bir üç däne zenana, bir üç däne zenana pikirlenipdirler. Yslam zeýiflenip barýar. Ulama-da zeýiflenip barýar. Näme edeýli? Üç däne zenana eleýak çermeýärler, gel, biz gyzymyzy alyma bereýli diýipdir. Şo zamanyň muttagy adamlaryna Gyzlaryny beripdirler. Şondan bir däne Mowlana Ilýas Ramazan dünýä gelipdir. Ine hem nagadar dünýede şu wagt musulman bolup ýandy. Biz wada men gürrüň asly gürrüňden ýazmaýyn. Eger biz hem özümiz hanabadamyz, zenanamyzdan, adamlarymyzdan jamaa, daş-töweregimize, mähellä, mantaga, külli ummaty yslama ulgu adamlar biziň wujudymyzdan döräp jamaa hytmat etmeli bolsa, biz zalym bolmaklykdan çykmaly bolýarys. Hanabada zalym bolmaly däl. Hanybadaň zalymlygy haçan bolýar bilýäňmi? Aýy ýazda, dawazda, sizde. Sure-i Nisan barda oky. Sadaja gürrüň, nämäň gürrüňi? Mirasyň gürrüňi. Şu wagt türkmenlerde köp ýerde bar. Erkek adam erkek adam, aýal onuň hakyny berenak. Aýal onuň hakyny bermeseň, Allah Taala şo tada mirasyň hakynda edilýän zulmy ebedi jähennem diýipdir. Oham sen gelip namaz oky sen. Araza tut sen. Omra git sen. Haja git sen. Hejabyň raýat et sen. Sakgal goýber sen. Her näme da sen. Wagty seň logmaň haram, garnyňa giren zat dogry däl, allap mamla edip iýýärsiň, reba bilen iýýärsiň, ders etmän iýýärsiň. Sen pişwa bolmaklyga dursun. Sen zalym bolup dursuň, hiç wagtda Allanyň mededi bolmaýar. Alla kabul etmeýär musulmanlygy. Onsoň şo taýdan wede Ibrahim aleyhisselam Allahdan pişwa edipdir. Bizem doga edip durýarlar, Ýa Allah, wejalna lil-muttakin imama, bizi Allahdan gorkýanlara pişwa et. Biz eger özümiz hanymazdan pişwa boljak bolsak, biz näme etmeli? Zalymlykdan çykmaly. Logmaň halalla. Äwwelki mertebe logma. Ondan soň ýaňky aýdylan gürrüň-de, her bir şerigatyň aýdanyna yslama görä ýaşaýyl. Nebsiň bassa, bassa git. Nebsiňe ters bolup, şerigata ters bolup duran zada näme etmeli? Nebsiňe görä bolmaly. Sadaja gürrüň şu. Allah towfyk bersin hemmeçigimize. Ondan soňra öwräk geçeýli. Ibrahim aleyhisselam dastany. Öňçe şahsyýeti tanymaly. Halilullah ýöne Halilullah bolan zady ýok. O, oda girmelimi? Oda gir. Näçe ýaşynda? 16 ýaşyndaky oglan. 16 ýaş nowjawan oglan. Öwde dastany geler inşallah. Oglan şony baryp bir ýatan çöllep berip gaýtmaly. Bir zalym patyşa bilen tarap bolmaly. Nä gadar gyýlyk çekipdir diýende. Hemin töli bir asan bolan zat däl ýani. Şu günki günem bizem şeýle. Kyn zat däl ýöne boýun alnan akşamy. Ýaňy geçen Araz aýy bilen Araz aýy geçdi. On bäş ila on ýedi sagat biz zat diýemzak. Şo taýda bizi biri zorlap zat diýdirip bilermi? Arazy tutup ýarsyň biri saňa kep kakdyrsyn. Öý nätýäň arazy tutup? Gel iý-da. 1001 adam saňa kep aýtsyn arazy tutup ýarkaň. Oňam sen şoň aýtýan kebine mütässir bolup, şoň aýtýanyny edip, agzyňy açarsyňmy? Ebet açmarsyň. Näme edip? Boýun alypdyrsyň-da. Şerigatyň başky ähkamlary şeýle. Eger şuny biz boýun alsak, aňsatjak şi. Ýöne mütässirany biz şu boýun alamzak. Boýun almaly. Yslam näme etdi? Yslama görä ýaşajaksyň. Sadja gürrüň. Başga bir izahy gürrüň ýok. Ondan sonra geçeli öwräjik. Ibrahim aleyhisselam ol bir pygamberlerden. Bir şahsyýeti jahany şi. Şuň yzyna düşmeli. Görýärsiň, jawan oglan arkasynda, gursagynda ärekgil tişört geýip duran äkiz bar. Kimiňki? O bir hindu, ki bilmeýän sygyra ýene bir zada sežde edip, ýene bir aýyp bir adam. Seň olguň kim? Olgu, olguýy jahany. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ibrahim aleyhisselam. Olguňy sen ynsanyýetde ynsanlardan tutmaly. Gandi şu azamat bilen hesap et o-da. Şoň akly dogry işleýärmiş ki bir millete baş bolupdyr. Emma sen hesap et bir lähze, şo Gandi şu azamat bilen gelip sygyra şeýt diýýär. Sen näme bilýäň şoň aklyň hakynda? Hedaýatdan haly şu bilýäňmi? Pygamberleň yzyna düşmän şu betbagt hüjüm başyna geler. Asmandan gelen nuruň yzyna düşmän adam aklynyň yzyndan gitse, şo bela başyna gelýär. Gandi şu azamat bilen sygyra gelip maňa şeýle diýip, ruku etýär, sejde etýär şoňa görä. Ibrahim aleyhisselam ulul azm pygamberlerden. Bäş tane pygamber bar. Allah Taala şu sahibani azm we himmet diýipdir. Ibrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Isa aleyhisselam, ondan sonra Nuh aleyhisselam biziň pygamberimiz. Bäş tane pygamber sahibani azm. Ibrahim aleyhisselam da şolardan. Näme hakynda azm etmeli? Azm etmeli Allahyň aýdanyna görä bolmaklykda. Sure Logmanda Logman aleyhisselam oglanjygyna näme diýýär o-da? Ýa buneýýe, eý oglanjygym, akymis-salah, namazy gabatly ýerine ýetir. Namaz. Namaz gawy ýerine ýetirjek bolýar näme? Jemaatdan galmaly däl. We'mur bil ma'ruf, adamlar ýagşa çagyrgyn ha. Maňa näme diýip ýörme. Wenhe anil munker, telekeden-de gaýtar. Özüm gawy bolsam bolýar, halk bilen işim ýok diýip ýörme. Wasbir ala ma asabek, namaza sen gaýym durjak bolsaň, halka ýagşa çagyrjak bolsaň, telekeden gaýtarjak bolsaň muşkilat gelýär-dä. Näme diýýär? Wasbir, sabr et diýýär. Wasbir ala ma asabek. Şi namazyň hakynda, yslam hakynda, Kurana dawat berjek bolup muşkilat berdaş etmeli. Şi taýda kynçylyk gelýär. Sen şi taýda sabr et. Näme diýip? Inne zalike min azmil umur diýýär. Sahybana pygamber ulul azm da şolar. Şi öz Allahdan bolmaly bolmaly zat diýip aýtýar. Inne zalike min azmil umur. Ýani işiň gaýymlygy, işde bolmaly ýagdaýyň özi şi. Bolma Rahymym, meni sen Rahmana bende boljak bolaýly, şeýtanyň bendesi saňa at dakmasyn. Heý, bolarmy şi? Şeýtanyň ugruna düşüp berenler gaýgysyz gezip ýörler, iftihar etýärler. Ýa, äslen utananaklar. Emma Rahmana bende bolma bolanda, biz bu täsirden utanýas. Şu nämäň alamaty? Biz öz yslamymyzdan, dinimizden dogry şenagtymyz ýok. Imanymyz zeýif bolýar musulman dogan. Pes sahyby azm bolmaly, Allanyň halyly boljak bolsaň. Ybrahym halilullah bolupdyr-da. Bizem Allanyň halyly bolmaly. Sahyby azm we himmet bolmaklyk gerek. Ýene Öwräkde Allah Teala Ybrahim aleyhissalama näme diýýär? Inne Ibrahime kana ummete diýýär. Ybrahim aleyhissalam bir ummatdy diýýär. Bir bir adam bir ummat näce bolmaly? Ýene bir adama bir ummat diýmekligi şu bir adam bir ummatyň hidaýatyna sebäp boldy diýip. Bir manasy. Ýa şu bir adam şygadar ybadat edipdir, şygadar ybadat edipdir, bir ummatyň sogabyny Ybraýym aleyhissalama berjek diýip aýtdyk diýýär. Ýani bir adam bir ummat bolup başarypdyr. Inne Ibrahime kâne ummete. Ybraýym aleyhissalam bir ummatdy diýýär. Allah Taala meňa saňa ke pygamberiň ummaty bolaýly, maňa saňa-da bir ummat diýipdir ýöne. O näme bir ummat? Kuntum haýra ummetin diýipdir. Ybraýym aleyhissalam bir ummatdy, Siz ummeti Muhammedi, kuntum haýra ummetin, siz behterin ummatsyz diýipdir. Näme bolup behterin ummat bilen? Uhrijat linnas, tamamy jahanýandan üçin siz mebus bolduňyz diýýär. Ýagny pygamberleriň işi bize beripdir. Wezipäňiz näme? Te'murune bil ma'ruf, ýagşa çagyrmaly. We tenhewne anil munker, telekeden gaýtarmaly. Eger biz şu behterin ummat boljak, behterin ummata edipdirler bizi. Indi şu makamy saklajak bolsaň näme etmeli? Te'murune bil ma'ruf we tenhewne anil munker. Ýagşa çagyrmaly, ýamandan gaýtarmaly. Emma bu günki musulman näce bolagly? Musulman bu günki gün bilmäni teleke agyr üçin dawat berýär, gawudan gaýtarýar. Wal munafikune wal munafikatu ba'duhum min ba'd. Wal munafikun erkek munafyklar, wal munafikat zenana munafyklar ba'duhum min ba'd. Ba'dylar ba'dyna meňzeş diýýär ahlaklary. Näme etýärler diýýär. Ta'muruna bil munkar telekä buýurýarlar. We tenhew we ta'muruna bil munkar telekä buýurýarlar we yenhewne anil ma'ruf gawdan gaýtarýarlar. Şu wagt sen şu jamyda görýäňmi ýa göreňakmy? Heleýlerden şu zenanlaryň arasynda biri yslamy toý tutjak bolsun. Zenanlaryň arasynda biri şu wagt bar jelbap geýjek bolsun. Zenanlaryň arasynda biri şu wagt bar hem ýüzüni örtjek bolsun. Zenanlaryň arasynda erkekleriň arasynda biri mährem namährem raýat etjek bolsun. Zenanlaryň arasynda erkekleriň arasynda biri hanybadana sünnet sakgaly goýdurjak bolsun. Welwele-dä. Welwele. Telekä buýurýarlar. Kim? Allah munafyk diýipdir. Ýagşydan gaýtarýarlar, sen lagal edip bileňok, Allah kuwwat berdi hem. Gaýrat etdi, biziň hakymyzda doga etdi, dogrusy şu diý. Etmesi şu, sen lagal dogra dogry diýseň-de, ýöne ulakam bir döwlet-dä. Otam şo taýdan wede, biz behterini ummat Allatagala intihap edipdir. Şol behterinlikde durjak bolsak musulman dogan näme etmeli? Ýagşa çagyrmaly, ýamandan gaýtarmaly. Biziň ulakan wezipämiz. Her ýerik bar, şuny düşün, ki meniň wezipäm ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmak. Indi waý bahal ol bir musulman ki, adam musulman telekä çagyryp-da, ýamandan gaýtarsa Hudaý saklasyn. Pes Ybrahym aleyhisselam, ýalňyş aýtdymmy? Telekä dessur berip, näme etsin? Ýagşydan gaýtarsyn Hudaý saklasyn. Pes Ybrahym aleyhisselam näme etjek? Behterin bir ummatmyş, indi Ybrahime käne ummete. Adam ma bir ummat bolýar. Adam ma 100 adama degýär. Adam madyr gyzyl alma nakşadyr. Adam madyr heýwan ondan ýagşydyr. Nagada adamlar bar, heýwan şondan ýagşy. Näme etýär? Diliň alar ýalak diýär. Her bir zat etýär. Jamada sen görýäň, hot furuş etip gelip berle bar. Hanybada furuş etip gelip berle bar. Öz oglanjygynyň äkitýär, kulýesini bir dana satdyryp bar, şondan pul gazanjak bolup berle bar. Her forma adam bar. Hazreti Faruk Azam radiyallahu anh wagtynda Müsürde Amr ibn As radiyallahu anhu jihad edip gezipýär. Müsriler bilen, şo bakan adamlar bilen. Osam bir däne gal'a bar, Babiliýun diýýär. Şo gal'any feth etmeliler. Her näce alat etýär, bolanak. Ahyr Faruk Azam radiyallahu anhu name ýazdy diýýär. Ýa Amirul Mu'minin, niru gerek. Näme gerek? Kömek gerek. Näçe gerek? 4000 nefer gerek. 4000 nefer maňa niru ber diýipdi. Faruk Azam radiyallahu anh näme etdi? 3000 bir adam iberdi diýdi. 3000 nefer, 3000 Kaka ben Amr, bu-da bir nefer. Şu bir nefer 1000 nefere degýär diýipdi. Bardylar diýýär beýle, namam berdiler, gahar gelip narap bolýar, Emirül Mu'minin bir zat etýär işi. Men 4000 nefer diýýän, 3000 bir nefer iberipdir. Oňa ýamaşan name ýazýar, Emirül Mu'minin maňa adam gerek. Sen 3000 bir nefer adam. Onda diýdi ýaşa, Kaka ben Amr 1000 adam bilen ýaşa diýdi. Belki şoň sesiniň özi 1000 adam diýdi. Sesiniň özi. Şondan jeň başlaýar ýamaşadan. Şeýle mawa şeýle. Ýaňky galany muhasyr etýärler, Kale Babylyony. Kaka ben Amr radyýallahu anh sahaba da bir iýmenç bir sesi barmyş ýaňky. Şo galaň öňünde bir Allahu ekber diýipdir ha. Gala sandyraman durdy. Ýamaşan ýene bir Allahu ekber diýende gala sandyraman durup içindäki adamlar gorkdy, özleri gapyny açdylar diýýär. Şonda belli boldy ýa bir adam 1000 adama degýär. Meni sen de şu jamamyzda şeýle. We-de Allah Taala meni saňa diýip du, Kuntum haýrat ummetin uhrijat linnas. Biz sizi kül ynsanyýetden çykyp çykardyk. Bu gün indi men ahun uhrijat linnasa dursun. He? Uhrijat o jahanyýana zähmet çekmäge dursun. Uhrijat lil Iranda dursun. Uhrijat lil mantagy Türkmenistana da dursun. Sen ne özüňe basa gör şuny. Men ne ahunlyk etdim da. Uhrijat lil mähelleýe ýolmasa ýol taýfa ýolma da bolup dursun. Uhrijat lil mesjid de, uhrijat li beýti de. Düşündirmemi? Arebilerini aýtdym da. Allah meni seni kül ynsanyýet üçin intihap edipdir. Biz Jahaniýana dursun. Irana dursun. Türkmenistana da dursun. Öz mähelläň de dursun. He? Öz mesjidiň de dursun. Öz öýüňe örgü bolup bolman bu. Sen öýde başda, erkek adam Allah baş edipdir. O zaman şu taýdan öze biziň hanabadam düzelmekligi häki Ibrahim aleyhisselamyň Allah'tan eden wa'desini aýtar. La yenalu ahdi zalimin diýe. Pişwa boljak bolsaň hanabadaňa, pişwa boljak bolsaň mähelläňe, pişwa boljak bolsaň mantagaňa, sen men öňçe olgu bolmaly. Zalym bolmadan çykmaly musulman dogan. Ta ki Allah towfyk bersin. Allah asan etsin. Allah almaly işi şeýle dälmi? Sen şu gün Türkmensahrada 11 gep soratda menden. Şäherde aýda bolýar. Kümüşdepede bolýan ýerimizde. Ama Allahun dedi şi, nirek barsaň, hemme zat pişreft edip barýar. Bu nizam maddy ki özi günbe-gün pişreftde. Äkerduna bar, günbe-gün adamlar köpelip barýar. Jaza barsaň şeýle, peziraýyk barsaň şeýle, dutara barsaň şeýle, gyjaga barsaň şeýle. Emma şu ahun mollaň mejlisinde zat adam ýok. Hemme zat pişrefde, emma din öňe gidenak. Muşkil nirde? Muşkil bizde indi. Olgu adam tapmak kyn bolup dur. He, muşkil şuda. Biz ulamaly olgu däl. Kepimiz bir zat, bolup berşimiz başga bir zat. Onam şu taýda aýdylýan kepde eser ýok musulmanda. Onam şu taýda biz hanabadamyza biz olgu bolmaly. Jamaň gybalyna ki durun heniz. Eger hanabadaň seň üstüňden, meň üstümden Hijap gelmeli bolsa, din, diýanat, Allaň muhabbeti hanabada gelmeli bolsa, bir gaýgysyzlyk gelmeli bolsa, şyňa pişwa etmeli Allah Tagala men seni. Emma Allah haçan pişwa etýär? Biz zalym bolmakdan çykmaly musulman dogan. Öwräş geçeýli. Ybrahim aleyhisselam Allah Tagala näme diýýär? Inne Ibrahime kâne ummete. Ummatlyga belli boldy. Kaniten diýýär. Fermanbordardy diýýär. Maňa saňa-da Allah Tagala şony aýtdyr. Hafizu alas-salawat was-salatil wusta. Namazlaryňyzda gaýym boluň. Namaza gaýym bolmak hatyn jemaat bilen. Eger ymamyňda ozry bolmasa, görseň ymamyň kyraaty dogry däl, akydasy dogry däl, ýene bir zady dogry däl, hop sen mäzur öýüňde aýalyň bilen jemaat et ozry bolsa. Çäre ýok. Emma ymamyňda ozry ýok. Namaz hetmin jemaata barmaly. Hetmin jemaata barmaly. O näme diýip? Çünki şuny Allah Resul hökm edipdir. Werke'u ma'ar raki'in. Ruku etýärler bilen ruku ediň diýipdir. Wajyp-da şu jemaat. Namaz jemaata barmak wajyp. Sen öýde namaz okysaň bar ahim, fakat seň namaz boýundan tawul dawa. Ertir kyýamat güni saňa binamaz-da diýilmese diýilmer ýöne. Namaz jemaata hetmin barmaly. Şuny boýun almaly. Hazreti Ibn Abbas radiyallahu anhuma o dört kitaba kasam şoýtdy. Kasam bolsun ol bir Kur'an ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indi. Kasam bolsun ol bir Tawrat ki Musa aleyhisselam indi. Kasam bolsun ol bir Injil ki Isa aleyhisselam indi. Kasam bolsun ol bir Zabur ki Dawud aleyhisselam indi. Şu aýat diýe sure Nunda bar. Şu aýat ol bir adamlaryň hakynda inigli ki namaz çagyryp du mesjid namaz jamaata barmaýan adamlaryň hakynda. Ýewme yukşafu an saqin we yud'auna ila sujudi fela yestati'un Haşiaten ebsaruhum terhakuhum zille we kad kanu yud'aune iles-sucudi we hum salimun. Ýewme yukşefu an sak, ol wagtyky kyýamat gaty kynçylygyna barylsa. Kyýamatyň bir muhtelif ýagdaýlary bar. Kyýamat bir gaty-gaty kynçylyk ýagdaýynda alsynjak. We yud'aune iles-sucud, awwal-ahyr Adam atadan ta ahyry noktaýy kyýamat hemme adamlar dirilipdir indi. Heli erkek hemmesi. We ýud'aune iles-sujud, adamlary Allah şonda sežde ediň diýip çagyryljak. Dessur. Allah sežde ediň. Fela ýesteti'un, başarmajak adamlar bar şeýle. Kafirler ke başarjak ýalar. Ady musulman, namaz, jemaat çagyrylyp durka mesjide barmaýan adamlaryň-da biri şeýle tagta diýýär. Haşiaten absaruhum gözleri etekde, terhakuhum zille ýüzleri gap-gara zillete girigli. We kad kanu ýud'aune iles-sujud awal olar dünýede seždä garşyn çagyrylýardy, namaz jamagata garşyn çagyrylýardy. He? Gelmeýär we hum salimun salym bolup gelmeýärdiler diýýär. Onsoň şo taýda bar musulmanda güne bäş wagt imtihan. Güne bäş wagt imtihan. Dünýä imtihanyň jaýy, her günde her lezede imtihan, hasdan has şu bäş wagt namaz musulmanlaryň imtihan. Onsoň şu taýda näme bilýäňmi? Şuňa gaýym durmaly. Allah näme diýýär? Hafizu alas salawat. Namazlara gaýym duruň. Hasdan has we salatil wusta ikindi namaza gaýym duruň. Şun işiň wagty, mal garan gelýän wagty. Bir daraň diýlen wagty bolýar şu zada. Wa qumu lillahi qanitin. Allah fermanbordar bollan duruň namazda diýýär. Namazda fermanbordar bolda dur. Namazda görseň günä bar. Zenana gaşyny alypdyr. Dogruja haram zat. Hı? Görseň zenana saçyny kesipdir. Namazda du günä bilen. Namazda du öýünde telekene bar bar. Namazda du şuna çykarylan ak öýden. Namazda du öýünde bar teleke film bar. Allah näme diýdi? Namaz okaýan diýdi. Wa qumu lillahi qanitin. Allah durunda ferman borda bolup durda. Sen öz wujudynda günä. He? Içerdäkisi-de günä. O näce namaz bolmaly? Ine kim işige oturyp açdy sen diýersiň, "Wa nahla'u" rahat etjek ýa Allah. Wa netruku terk etjek kimi? Men ýefjur. Ýa Allah her kim saňa ters bolsa biz bizar. Hop. Şo hindi öýde näme işleýär onda? He? Film hindi näme işleýär onda? Bilmeýän sen şu öz aýtýan kefimiz da şeýle dämi? Wa nahla'u wa netruku men ýefjur. Ama Jumung'un filmi näme işleýär öýde onda? He? Telewizion haram däl ki. Telewizion bir ala. Emma şondan gözelýän zat baýat Yslama mutabık bolmaly. Baýat Kurana muwafyk bolmaly musulman dogan. Ýogsam namaz okaýaň, namaz okaýaň, Pygamberimiz diýdi, Kem min musallin, nagadar namaz okaýanlar bar, Allahdan daş atýan adam diýýär. Näme diýip? Aýdyp dur, aldap dur-da. Bolmaýar şda musulman dogan. Allah bir beter mähriban zat-da. Emma onuň Allanyň gahry-gazaby güýçli. Şu günki gün Türkmensährada Allahdan umydwary beter kän ýöne. O-da näpar? Etmäni. Etmäni Allahdan hantama. Pygamberimiz näme diýýär bilýäňmi? Pygamberimiz aýdypdyr-da, Akylly adam bar, akylsyz adam bar diýipdir. Akylly adam kim, akylsyz adam kim? Oň pygamberimiz aýdypdyr şony. El-keýisu, akylly adam ol bir adam, ki men däne nefsehu, özüni hesaba çekýär, şerigata görä öz muwafyk çykyp başyna gaý. Özüni şerigata görä çykyp başyna gaý. We amile lima ba'del mewt, şerigat ölümden soňramyda diýip amal etýär. Özüni şeriýete muwafyk çykyp başyna gaý. Her bir zadynda yslama görä, Kurana görä, şoňa görä-de kyýamatyna amal etýär. Wel ajizu, akylsyz adam kim? Men itteba'a nefsehu hewa, haý-höwesiniň yzynda. Hahyşaty nefsani, berhilafy Kurany yslam. We temenne alallah, Hudaýdan hantama. Şu gün biz türkmen ilimiz şeýle boldy, şeýle dälmi? Halka görä bolmaly, halkyň göwnüne degýär, Hudaýdan hantama. Ile görä bolmaly, din depeden kesip ýa Hudaýdan hantama. A sen aýtşy, akylly adammy ýa akylsyz adammy şi? Onsoň şo taýdan şuny ýürege düwmeli ki biz edip hantama bolmaly. Edip eger ýola gitsek Allah beter mähriban. Emma etmän Allahdan hantama bolmaklyk musulman dogan muňa pygamberimiz akylsyz adam diýipdir. Hop öwräk gideýli. We kumu lillahi qanitin. Inne Ibrahime kana ummeten qaniten hanifa diýe. Bizar az agaýdy batyly. Batyl agydalar bar. Ine alekem şu gün ertir men bir gürrüň eşitdim. Heleýle dyrnaklaryny zatlaryny ätdi mesjitde goýýarlar diýip. Näme diýip? Bereket gelýär maňa. Saçyny bir zadyny marahym, mesjidiň marahym diwaryna bir zadyny sokma. Näme? Bereket gelýär. Ýa gidipdir ol Mekgeden hamana bir däne bir zady abzemede ýuwupdyr, şony marahym hemişe bokuryny dakyp aýlanyp gezipdir. Näme şulaý? Bir her zat öz jaýynda bolýar. Abzemde mübarekligine gürrüň ýok. Onda bir ilat ýok. Emma bärdäki zatlary bihut batyl. Görseň alaja öýde du, gözden dilden saklamaly. O lokan gözbaş bar, gözden dilden saklamaly. Nirde bar şerigatda şular? Sen dakynjakmyň, doga dakyn. Ak nah bilen dakyn ýa gara nah bilen dakyn. Dadran diýýär, ýylanbaş diýýär, ýene bir batyl agydalar şular. Keşiň yzynda näme gelýär? Batyl amallar gelýär musulman dogan. Şu zatlardan gewräňi çekmeklik gerek. Hanife muslime we lem yeku minel müşrikin. Müşriklerden-de däldi diýýär. Ybrahym aleyhisselam müşrik däldi diýýär. Biz özümiz şu wagt otyp taşladyk. Türkmensährada biz towhidi şuparam düşünigli, bir Hudaýa sygynmaklyk. Beýle däl şo. Towhid bir Allaha sygynmaklygyna gürrüň ýok. Diňe bir Hudaýa sygynmaly. Allahdan başga bizden habarly ýok, oňa sygynar ýaly. Habarly bar ýa perişdeler bar. Kiraman katibin, ýa'lemune ma tef'alun. Şular aýdyp bolan aga palany. Perişdeler siz bolmaly, Hudaýdan diläp görüň. Özi eşidip duran Allaha sen näme arasy saljaksyň? Bu towhid muňsuna gürrüň ýok, hakykat towhidçi. Ýöne başga bir gürrüň bar towhidde. Aýy 121. Sure En'am siz bardan okyň. Ve la te'kulu mimma lem yuzker ismullahi aleyh ve innehu lefizk. Gürrüň näme üstüne? Bir damak çalypdyrlar. Şu damak çalnanda Bismillah Allahu Ekber diýmeli diýilmäpdir. Allah Teala sahabalara diýýär ki, siz şu damak çalnanda Allanyň ady tutulmapdyr, şundan iýmäň şundan. Ve la te'kulu iýmäň şundan. Ve innehu lefizk. Şu bir ullakan günä diýýär Allah Teala. Ve inne şeyatine le yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Ynsanyň, jynyň şeýtanlary siz bilen gelip jedelleşýärler şu meseläniň hakynda näme ýaparyn bolýar, näce bolýar diýip, siziň ýok ýok wesweseler edip iýdirjek bolýarlar. Allah Teala näme diýýär şurada? Ve in ata'tumuhum innekum lemuşrikun. Eger şu mesele fykhy daşy, şu mesele fykhy şi, agydaň gürrüň däl şurada. Şu mesele fykhyda eger siz müşriklere görä bolsaňyz, kafirlere görä bolsaňyz, innekum lemuşrikun. Set derse siz müşrik diýipdir Allah Teala şurada. Sahabalar towhidi fakat bir Allaha sygynmaklyk düşünipdirler. Towhid anas ke ura ýegane dani. Emma towhid hakyky anas ke ura ýegane başy. Sen külli wujudyň Hudaý üçin bolmaly. Haýsy bir amaly göz üçin etseň şirki bu Huda dälmi näme? Hı? Haýsy bir amaly göz üçin etseň şirki bu Huda. Pes her bir işi Allah bilen pygamberiň hukmy mukabylynda adamlaň, eneň, ataň, dogan, gardaşyň hukmyny kabul etsek, musulman dogan, şu şirki bu Huda. Galypdyr ynsan dinden çykarar ýa çykarmaz o jüdägäne gürrüň. Ýöne şu şirki bu Huda. Hakykat towhid däl şi. Muwahhid ço ber paýrizi zereş, ço şemşiri hindi nehi ber sereş, umid u haraseş nebaşed ze kes. Berines bunýady towhidi bes. Towhid şi. Halkyň kefinden gorkýaň, doganyň kefinden gorkýaň, indi iliň kefinden gorkýaň, Allaň hökmüni döwýäň, bi hakykatda towhid däl musulman dogan. Eger biz şuny etsek, wada şa nefsiňe ters da şo. Gürrüňe bilen awalky gürrüňe. Nefsiňe ters durmaly-la. Sen şu taýda nebsiňe ters durjak bolsaň, halkyň göwnüne degme bolýarsyň. Iliň göwnüne degme bolýarsyň. Adamyň Allaň aýdanyna ters aýtsa, diýenini etmeli däl. Zenanaň Allaň aýdanyna ters aýtsa, diýenini etmeli däl. Gewün görmeli, kimiň göwnüni görmeli? Allaň göwnüni görmeli musulman dogan. Otam şo taýdan görä, şuny düşüneýli, zendigimizde Alla şirk getirmäýli. Şo Hudaý ki berip duran, iýdirip duran, içdirip duran külli wujudyň şondan-da. Hemme nemet şondan-da. Şony kenara goýup, bir özüň ýalak mahluk, hiç zat-da däl. Hiç zat. Gelip şuň göwnüni görjek bolup, nagadar Allah Tagalaň saňa gahar-gazaby geljek bilýäňmi? Onsoň şony eger etsek, şoň berekedine Allanyň muhabbeti ýürege jaýlaşjak musulman dogan. Hawa, şakiran li en'umih, Ybraýym aleyhisselam şükür etýärdi diýýär. Şakirdi öz Rabbına. Şükür diýýärleri näme? Şükür diýýärleri diliň bilen elhamdülillah diýmeklik we amallaň bilen gözüň, eliň, aýaň, külli wujudyň Allaň aýdanyna görä bolmaklygy diýilýär. Ýöne külli wujudyň bilen näme etmeli? Allah şakir bolmaklyk gerek. Bir-de dilinde elhamdülillah. Emma bila nisbeti hazirin teleke toýa barýar, teleke mejlise barýar, teleke adam bilen oturyşýar, teleke film gözleýär. Näşükürlik daşy. Şahydam ýok şu musulman dogan. Hawa. Ondan soňra Ibrahim aleyhisselam we Ibrahim ellezi weffa müň gürrüň awalla geçdi. Ýene bir nokta men işaret edeýin. Ibrahim şol bir pygamber ki kamil wefa etdi. Näme? Beren wädesine. Meni seni-de Allah Tagala aýdypdyr. Ýa eýýuhellezine amenu awfu bil ukud. Eý iman getiren adamlar, wädäňizi dogry duruň diýýär Allah Tagala. Wäde beripdirsiň da sen. Nirde wäde beripdirsiň? Owal başdan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah bilen. Ki meniň ilahym Allah, fermanrewam şol, hakimim şol, men şoňa görä boljak diýip, şu Allah Tagala bir wäde et. Ondan soňra geleýli namaza. Namaza dursun-da inerken, Subhanekallahumma bihamdik we tebarekesmük, ýagny seň adyň mübarek, seň ýadyň mübarek, seň aýdan zadyň, seň söýýän zadyň meň ýüregime aramyş berýär. Hop, onda şu mubtezil zatlardan göwrän çekme bolýar seždada. Eger şu wädä durma bolsa. We nahlau we netruku men ýebşirk ýaň geçdi. Ihdina sıratal mustaqim, biz dogry ýol sal ýa Allah. Sıratal lezine en'amte aleyhim, ýagny şu nygmat beren adamlaryň ýoly bar, pygamberleriň ýoly, şehitleriň ýoly, syddyklaryň ýoly, Solahalaň ýoly, şolaryň ýoluny salaweri, gaýril magduby aleýhim, ýa-da şol gahar-gazap salan adamlar bar, ýehudiler ýoluny salmaweri, welezzallin, mesihileriň ýoluny salmaweri. Ämin, ýa Allah, kabul et dogamyzy. Güne 32 rekat namaz okylýar-da, sen ýehudileriň toýuny tutmaly däl bolýaň. Ýehudileriň toýuny tutýarlar-da goşulyşmaly däl bolýarsyň, he? Şeýle bolýar dälmi şi? Wäde, wädäňe wepa etjek bolsaň. Mesihiliň Toýuny tutmaly nä bolýar? We mesihileň toýuny tutýarlar goşulyşmaly nä bolýar? Ekerdun, peziraýy ýene bir zat, set-de-set haramzatçylar. Namazyňa wepa et. He, Amallahundan el çekin. Amallahun hemme gürrüň goý kenara. Namazyňda Allaňnyň öwünde durup aýtýan sözümiz bar-da, şoňa dogry durmaly musulman dogan. Şoňa kabul etmeli. Hawa. Oňam şu wädäňe wäde, wäde. Namart kimdir biler bolsaň, Her iş diýseň diýer baş üstüne. Azym aýyş kylar bolsaň, hiç tapylmaz iş üstünde. Namardy da şu Hudaýa durup wäde bermeli, namazdan düşemizde-de, aslem mana hem tomaşa. Bäri başy futbal gözlemän aýda sen. Futbal gözleme. Ine eken göze ştady. Awraty görünip durmy ýa oranam şoň. Şeýle dälmi? Pygamberimiz Hazreti Ali radıyallahu anh diýipdir da, ki la tendur ila fakhdi hayyin we meyyitin diýipdir. Eý Ali, ne diri adamyň, Ne öli adamyň buduny gözlemedikdir. Ne diri, ne buduny. Ne futbal, men gawy görýän, ştada nefsiň dew. Alla narazy şundan. Futbal oýnajakmy? Oýnaber. Olakarrak geý, hiç werzişe müşkil ýok ki. Woleýbol oýnajakmy? Oýnaber. Emma şoporym oýnamaklyk, şoporym oýnaýan adam bilen goşulyşmaklyk we şoporym şony oturyp gaýgysyz gözlemeklik musulman dogan Alla narazy. Biz şuny beter aňsatjak garşy yslam. Ýöne näme diýýär? Şeýdip boýun alynanak. Näme diýip boýun alynanak? O da muskul şuň üçin musulman doganym ke şol berilýän wädelerden habar ýok. Mekgede bir däne heleý barmyş diýýär. Bilen sözi hazyrin dälimişdik diýýär. Ýaňky ige girýän bolmaly. Ige girip, ige girip, ige girip, o ikinin gijara haý togalak togalak etip goýýan bolmaly. Soňram ikinden ýeke çözmän durýar. Pytradyp goýberýär. Allah Tagala şu däli heleý Kuranda mysal alypdyr maňa saňa. Ve la tekunu kelleti nakadat gazlaha min ba'di kuwwetin ankasa. Şo däli heleý ýalak bolma diýipdir. Ki işip, işip, işip soňram çaşyryp goýberýär. Çaşyrma daşy. Bir taýdan namaz, bir taýdan araza, bir taýdan Kuran, bir taýdan zikr. Emma o tarapdan Kurana dogry durmak ýok. O tarapdan Kuranyň aýtýan mejlisine barmaly, Kuranyň aýtýan haram zadyna gulak asmaly, Kuranyň aýtýan zadyna mamlasyny etmeli. Musulman dogan, biziň mysalymyz eger şeýtsek, şo däli heleýiň gürrüňimiz. Bu tarapdan düzüp ýaz, o tarapdan bozup ýaz. Allah bilýär biziň soňumyz näme boljagyny sorasyn musulman dogan. Pes näme etmeli? Wädä dogry durmaly. Wäde. Wäde etseň, şo wädäňde durmaly. Bärki wagtda biraz nezr etýärsiň, bir zat etýärsiň. Şoň üstünde durmaly. Biraz sen diýipdirin namana, meň merizim gowy bolsa men bir zat etjek diýipdirsiň. Allah bilen wäde etdirin musulman dogan. Şuny hem näme etmeli? Dogry tursaň dogry durmaly. Emma dogry durmasaň bara Allaň azaby güýçli-dä. Sa'lebe diýip bir däne sahaba barmyş. Muňa Kebuter mesjit diýip dakypdyrlar at. Hemişe mesjitde. Hemişe mesjitde. Onam bu beter garyp. Onam bir Pygamber sallam gelipdir, ýa Resulallah, maňa bir doga et, Allah maňa bir mal ibersin, men beter gyýylyp ýa Resulallah. Onam Pygamber sallam maňa sabr et dedi. Ýene bir wagt gelýär, ýene Pygamber sallam sabr et diýip diýýär. Ýene bir garap, iki tarap, üç tarap, ahyr Pygamber sallam maňa doga etdi diýýär. Bu-da wada edipdir. Ve minhum men ahadallah. Allah bilen wada edenleriň birisi. Le in atana min fadlihi. Eger Allah maňa fazlyndan berse, lenesaddakan. Men hetmin Allaň sadaka berjek. Ve lenekunenne mines salihin. Çyndan men gowy adam boljak diýip Allah bilen wada edipdir. Ýa Allah sen maňa ber, men hem berjek. Allah Taala maňa bir bahana bilen, Allah berjek bolsa bahanasyny özi tapýar. Bir azajyk puljagaz maňa goýunjyk alýar, köpelmäge durýar. Allah bereket berse, hiç kim öňüne geçip bilenok. Köpelmäne durýar. Goýun indi Medinä ýuwaş-ýuwaş hawa, ondan bärde. Bäş wagt namaz boldy, dört wagt diýip. Dört wagt, üç wagt, iki wagt, bir wagt. Ahyrynda goýun Medinä syganak. Häk talaba garyp bar, goýny Medinä syganak. Näme etmeli? Medineden çykdy diýýär kul. Fakat juma gelýärdi diýýär. Indi Allaň imtihany bar-da. Şu maly ýeke Allah beripdir, Hudaý bilen eden wädäň bar. Gel, gel, näme boldy? Zekat farz boldy diýýär. Yslamda-da zekaty pygamber adamy berýär. Halyfa Muslimin adamy bermeli, baryp almaly. Barypdyrlar. Şeýle-şeýle, ýa talyba näme? Zekat farz boldy. Burny göňe tutdy. O, näme, falan, beýle, şeýle. Bahana tapyp ibermeýär. Zekatyny ýaňky zekat alýan adamlar bilen. Onsoň sahabalar öwrüp gelýär. Pygamber sallam şo geler gelmäkä, Ýa Resulallah şeýle boldy, waý hak ýa talyba diýipdir. Waý seniň halyňa. Yz ýanyndan aýat inipdir. Şol adamyň hakynda. Oňa ol daňdan aglan kişi bolup gelipdir. Ýa Resulallah men şeýle üstüne gum guýup, bagyşla meni, zekatymy al. Pygamber ony almaýar şu zady. Allaň gahar-gazaby güýçli, tutsa bar-a, najur tutýar. Sen men bir wagt günä ederin, soňram toba ederin, Allah bagyşlamasa gürrüň şonda bar. Onsoň pygamberimiz ki almaýar, o düzde gezip ýör. Goýun bilen. Köpelip barýar. Näme peýdasy bar oň? Hemmeni äpberip gitdir-dä şo. Bizem äpberip gitjek. Gel, gel, pygamberimiz dünýeden gitdi. Syddygyň wagtynda geldi diýýär. Şeýle şeýle men zekatymy al. Pygamberiň almadyk zadyny men alaýyn, men almaýan diýipdir. Faruga geldi, men almaýan. Hazreti Osmanyň wagtynda men almaýan diýipdir. Ahyr şopar dünýeden gitdi. Feaqabahum nifaqan fi kulubihim ila ýewmi ýalkawnehu bima ahlafullaha ma wa'aduhu. Şu Allah bilen wädesine ters durdy diýip. Onsoň şo taýdan awala musulman dogan dünýäni Alladan dilemeli-le, ýa Allah, şu dünýe maňa haýyr bolsa bereweri. Dünýäni dilemäýli Alladan. Ýa Allah men maňa bir formy ber, Ýa Allah meň hem dünýäm abat bolsun hem ahyratim abat bolsun. Eger dünýe gelip-de harap boljak bolsa ýa Allah, bermäwer diýip doga etmeli. Ondan soňra şo taýdan wädä durmaly musulman dogan. Allah Taala beter mähriban zat, emma tutsa gaty tutýar musulman dogan. Allah Taala näme diýipdir? Ve men yergabu an milleti Ibrahim illa men sefiye nefse. Hi, şu bize jamada gep gelse. Bir saňa öý samsyk diýse näçe gün bolsa. Samsyk diýse saňa. Näde adam damaryny men samsykmy diýip. Dogulyp ýatypda. Allah Taala Ibrahim aleyhisselamyň tertibinden ýadan adama samsyk diýip Kur'an. Ve men yergabu an milleti Ibrahim illa men sefiye nefs. Ibrahim aleyhisselamyň tertibinde agydada, amalda öwrülýän adam kim? Özüni samsyk eden adam diýýär. Şu samsyklyk dämi? Sen iliň göwnüni görjek bolup din depeleseň. Halkyň göwnüni görjek bolup Halyka degseň, heý? Onuň munuň göwnüni görjek bolup sen öz Rabbyňy narazı etseň, şundan aňyrda samsyklyk barmy? Şundan aňyrda günäkärçilik ýok. Pygamberimiz has aýdypdyr, La ta'ate li mahluk fi ma'siyetil halik. Mahlugyň göwnüni görjek bolup adamyň göwnüni, mahlugyň göwnüni görjek bolup Allaň göwnüne degme diýipdir. Türkmenler nakyl edip çykarypdyr. Näme diýipdir? Göwün gören jennet görmer diýipdirler. Göwün görmek gowy zat-a. Emma Allaň göwnüne degip, adamyň göwnüni görmeli diýen gürrüň ýok. Sabyr kenara diý. Muhabbetiň jaýynda, nermiň jaýynda, emma gaty bolmaly musulman dogan. Her kim bolsun. Hemsaýaň toý tutupdyr, ýene bir zat tutupdyr, ýas tutupdyr, şerigata görä-de, behiç ondan goşuşmaň. Sadaja aýt, bally bagyşla, yslama görä ýaşajak. Her näme diýsin. Ine hem gabra girmeli, şeýle. O taýda kim dadyň geçýär men seniň. Otam şo taýdan geleýli Yslama görä, Kurana görä bunu azm etmeli ýürekden. Ibrahim aleyhisselam biziň pygamberimiz bilen has irtibat bar. Her wagt ki pygamber aleyhisselam bir zat edende sorarlarmyş, ýa Resul näme üçin şeýtýäň? Hamana murtuny pygamber aleyhisselam siz dodaşyk bar, dodaň ne siz hatjagady. Murtuny hemişe kiçelderdi diýip pygamber. Şuny başlarda iterki iberjek ýerden. Onda ýa Resul näme şeýtýäň? Onda atam Ibrahim şeýtýär diýip aýtdy. Pygamberimiz her wagtda şol Ibrahim aleyhisselam has bir ikram bilen keplermiş. Atam diýermiş. Ebi Ibrahim, Jeddi Ibrahim. Şu Ibrahim aleyhisselam kakam şu şeýtýär diýip aýdarmyş. Ine kem Pygamber aleyhisselam soram ýaňky Şebi Miraçda Pygamber aleyhisselam bilen Allah ta Pygamber bilen Hazreti Ibrahim aleyhisselam mulagat etýär. Asmana häftime çenli gitýärler. Bar, bar, bar ýolda Hazreti Musany görýär, Isa aleyhisselam görýär, Ýusuf aleyhisselam görýär, Salyh pygamber görýär, muhtelif pygamberleri görýär. Hemmesi bilen salamlaşýar. Merhaba bin Nebi Salih ola-da Pygamber sallallahu salam berip, beter hoş geldiň eý gawy pygamber diýip, pygamberimize garşy durýarlar. Ahyry tabaga, tabagy häftim asmanda Hazreti Ibrahim aleyhisselamy pygamber şu şoňa sataşypdyr. Otam şu tada Ibrahim aleyhisselamy sataşanda pygamberimize Ibrahim aleyhisselam iki däne kep aýtýar. Merhaban bil ibn salih we nebi salih. Hoşluk bolsun, ýani hoş geldiň eý meň gawy oglum we gawy pygamber diýipdi. Ibrahim aleyhisselam pygamber şu tada görende Ýaňky Beýtül Ma'mur diýip bir däne mekan bar asmanda. Mekke ki Mekke, adamlaň tawaf etýän ýeri, dogrusy Mekgäň barabarynda asmanda, balaý tebegi asyman, şo tada bir däne öý bar Beýtül Ma'mur perişdeleň tawaf etýän ýerleri. Bu tada adamlar tawaf etýär, o tada perişdeler tawaf etýär. O perişdeler şu tada bir tawaf edip şeýle tawaf edip çykdymy, dige ta kyýamata çenli o perişdä nobat ýetmeýär diýýär. Hesap et, depede näme nyzam bolmaly, nagadar leşger bolmaly, nagadar azamat bolmaly. Onam şo zada Ybrahym aleýhissalam diýýär, men diýýär, gördüm diýýär, ki, Summa nazartu fe iza rajulun kad asnada zahrahu ilel beýtil ma'mur, Beýtil Ma'mura şeýle arkasyny berip diýýär, Ybrahym aleýhissalam ýaplanyp otyr diýýär. Fakultu, men hada ýa Jebrail? Ýa Jebrail, bu kim diýdim diýýär. Onda hada abuke Ibrahim, ataň Ibrahim diýip diýýär. Onam şonda Pygamberimiz bir salamlaşýar, zat etýär, onda Ýa Muhammet diýip diýýär. Başga pygamberler pygamberimiz bilen salamlaşypdyrlar. Emma biziň pygamberimize Hazreti Ibrahim aleyhisselam bir peýam iberýär şu taýda. Ýa Muhammet näme? Ummatyňa meň salamymy ýetir diýip diýýär. Wa aleyküsselam ýa Ibrahim diýmeli şu wagt. Ummatyňa meň salamymy ýetir. We ummatyňa aýt ki jennetiň suwy beter arassa. Gumy-da beter pak, arassa, beter hasylhyz. Subhanallah, walhamdulillah, we la ilahe illallah, wallahu ekber diýende bag gögerýär. Ummatyň jennete zähmet çeksin diýip. Jennet nirde? Ýedi gat asmanyň üstünde. Şol maňa saňa gözeşip otyr. Ýöne sadaja şony ele getirjek o nätmeli? Allany razy etmekde ýürekden kast etmeli. O jenneti ki onuň ini ýedi gat asman, ýedi gat ýer ýalak diýip. Baglarynyň tenesi hemmesi durşy baglyk-da şoň. Gözüň göreji tökenjek, jeňňel tökenjekge. Jennetiň baglarynyň hemmesi teneleri gyzyldan, göze bag göze gap-gara tutup. Teneleri gyzyldan boljak. Şahy berkleri ýap-ýaşyl, o taýda kümüşden boljak. Her bagda bir miwde, bir miwe däl, muhtelef miweler boljak. Aşagyndan akar nähirler boljak. Ulakan-ulakan jaýlar boljak. Ulakan-ulakan köşkler boljak. Lehum ma ýeşaune fiha, halan zadyň boljak diýipdir Allah Taala. Sen näme halaýaň? Muhtelef miwe, we fakihetin mimma ýetehaýýerun, höwes eden miwaň bar. We lahmin mimma ýeştehun, höwes eden etiň, nämäň eti? Halan etiň, we lahmi taýrin mimma ýeştehun, höwes eden guşuň eti bar diýýär. Nämäni halasaň Allah Taala şo zady berjek. We hurun aýn, hur gyzlar taýýarlap goýupdyr. Imanly zenanalary şol hur gyzlara Allah Taala şo başlyk etjek musulman dogan. Otam şo taýdan şu şoar gözümiziň öňünde bolsun ki näme, agaç ata mündirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçek geçer halyň seniň. Allah beter mähriban-a. Emma şu Allanyň mähribanlygy jan karkara gelýänçä. Seýit Tirmizide bir däne dastan gelýär. Oňa näme diýerler? Kefil diýip ady, kefil. Ýa Faruk Azam razyýallahu anh dastany aýdyp bereýin. Faruk Azam razyýallahu anh wagtynda bir zenana barmyş, muganniýe, aýdym aýtýar. Toýlarda oýun çykarýar. Tamam, raks, paýkubi işi. Şondan pul çykarýar diýip. Beter owadan seslemişdik. Hezreti Omarda zol şuň indi gelip habar bar-da. Zol gaçyp atyp gelip geldi. Başardan akdy. Başardan akdy. Ahyr näçe ýyl geçýär-de. Garrypdyr ýaňky zenana. Garrypdyr. Ses galmapdyr. Awadallyk-da ýok indi. Muňa gelip aýdym aýt diýen-de ýok indi. Oýun çykaryp ber diýen-de ýok indi. Bir gün gitýär Jennetil Bakyýa ýaňky zenana. Garny aç. Gaty narahat. Onsoň bu tarapdan Hezreti Emir Mu'minin Medinede Mesjidi Nebide otyr. Ýaňky zenan şo ýalbarman dur, Ýa Alla, toba eden-aka heniz. Ýa Alla, meň garnym aç. Gaty men açlykda. Ýa Alla, sen maňa rehm et. Ýa Alla, sen maňa bir iýmäne bir zat ber. Hezreti Omar razyýallahu anhu Medinede mesjitde otyr, Jennetül Bakyýada gapdalynda-da. Asmandan bir ses geldi diýýär. Ýet, Jennetül Bakyýa, ki meň bendäm maňa ýalbaryp dur. Ýet şoň zadyna. Hezreti Omar kewşini geýmän çykyp gaýtdy diýýär. Gatydan. O zenana aňyrda doga edip otyr. Öwrük göze diýýär, Hezreti Omar gelýär. Bu-da dag ýalak adam. Bu-da gaçman durupdy diýýär. Hezreti Omar aňyrdan ýörtüp gelýär. Bu zenana muny görüp, bu-da gaçman durdy. Hezreti Omar dur, dur diýipdi. Şo sen doga edip duranyň iberdim men, dur diýipdi. Om näme? Dur, Allah meni iberdi. Zenany ýaňky zenany asmany bir gözetdi. Ýa Allah diýipdi. Inhe men saňa nafermany etdim. Inheme günä etdim. Men bu günki gün garnym aç diýip doga edemde, Sen şu gün Emirül Müminin meň üstüme iberipdiň ýa Allah. Ýa Allah men gawulyk bilen janymy al diýip bir şeýle bir doga etýän. Şo taýda Allah taala janyny alypdyr. Allah şu gadar mähriban zat. Eger günäden toba edilse, ýöne jan karkara gelenden soňra, o älem görnenden soňra o taýda toba jaý ýok musulman dogan. Allanyň gahry-gazaby-da güýçli, mähribanlygy-da güýçli. Emma tobaň kabul bolýan wagty bar-da, şo toba kabul bolýan wagtyndan geçse, soňram malahym ebedül ebet soňra toba boljak eken. Ve ýestagitu fema hum bi Eger şol talap kömek talap etseler, Allah da hiç onuň dadyna, ferýadyna ýetjek ýaly. Toba etjekler, toba berjek ýa musulman dogan. Otam şo taýdan inşallah bar ahim. Iki zady gözümiziň astynda ýaşaýly. Biri Allanyň rahmatyny, eger biz amal etsek şeriata görä. Bir-de Allanyň gahry-gazabyndan gorkmaklyk. Eger biz Hudaý näkerde nafermany etsek, onda näme etjek? Allaň gahry-gazabyna duçar boljak. Allah hemejeme towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Ýa Erhamer Rahimin. Allahümme salli ala Muhammed we ala Muhammed. Fid dunýa hasene we fil ahireti hasene we qina. La tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Inneke entel rahmet.